Bütün Dünya Sağlık Guramasynyň resmisi Türkmenistana sapar edýär. Aşgabat pandemiýanyň siýasalaşdyrylmazlygyny notaýar. Bütün Dünya Sağlık Guramasynyň Ýewropa Sewiti boýunça idarasynyň direktory Hans Kluge global pandemiýanyň fonuny öz şäherine hiçili koronavirus hadisasyny resmi taýdan hasap almadyk Türkmenistana sapar edýär. Klugeniň Türkmenistana mylaşyrýan sapary Aşgabatyň hastaxanalaryna käbir COVID-19 hastalarynyň öýlerine uğradylmagynyň ýygyny gabat geldi. Sewitiň saglyk ministrleri we hünärmenler bilen lukmançylyk diplomatiýasy boýunça halkara ylmy maslahata gatnaşmak üçin Türkmenistana tarap ýoly rowany. Türkmenistanyň ýol başçylary bilen pandemiýa taýýarlygy, gödäwçiligi hemde saglyk babatyna Merkez Aziýa ýol kartasyny maslahat etmek üçin mümkinçilik diýip Kluge 7-nji oktýabrda özüniň Twitter hasabyna ýazdy. Türkmenistanyň daşary siýasat idarasynyň maglumatyna görä Daşary işler ministri Raşid Meredow penşenbe güni Hans Kluge bilen Aşgabatda duşuk geçirdi. Resmi maglumata görä taraplar bütün dünýä saglyk guramasy bilen Türkmenistanyň arasyna hyzmatdaşlygy ara alyp maslahatlaşdylar. We halkara gün tertibiniň saglygy goruş ulgamyna wajyp meseleleri boýunça pikir alışdylar. Ýurtdan gowuşýan giň ýaýran ýokançlyk barada habarlary garamazdan Türkmenistanyň hökümeti öz şäherine koronawirusyň bardygyny tutanýarlyk bilen inkar edýär. Türkmen ýolbaşçylary öz çykyşlaryna gaýta-gaýta pandemiýanyň siýasalaşdyrylmazlygyna çagyryş edip gelýär. Resmi maglumata görä Aşgabatda geçirilen duşukda pandemiýany siýasalaşdyrmazlyk oňa garşy görüşdi. Ulmy diplomatiýadan peýdalanmak we BMG agzalarynyň jebitleşmegini utalypdyr. Saglyk resmisiniň Türkmenistana mylaşyrýan saparynyň öňýany Azatlyk radiosynyň habarçylary Aşgabatyň hastaxanalaryna COVID-19 näsaglarynyň öýlerine uğradylýanlyklary barada habar berdi. 6-njy oktýabrda habarçylarymyz öýlerine uğradylýan hastalaryň aglabasynyň agyr ýagdaýdaky we ölüm howpy astynaky näsaglardygyny habar berdiler. Galy bersede Aşgabatyň keselhanalarynyň bir näçesinde şol sanyny Göroglu we Atamrat Niýazow köçeleriniň çatrygyna ýerleşýän kardiologiýa merkezine hastalaryň ýakynlaryndan olaryň hamaly öz islegi boýunça näsagy öýlerine alyp gidýänlikleri barada dilhat alyndy. Hastaxanalardaky COVID-19 näsaglarynyň öýlerine uğradylmagynyň bütün dünýä saglyk guramasynyň resmisiniň Türkmenistana mylaşyrýan sapary bilen ýyl teşekkürdigi ýa-da däldigi barada maglumat ýok. Türkmenistanyň Daşary işler ministrliginiň habaryna görä lukmançylyk diplomatiýasy boýunça halkara maslahat Aşgabatda 8-nji oktýabrda geçirilýär. 2 hepde gowrak mundan ozal insan hukuklaryny goraýjy guramalar şol sanyny Türkmen Helsinki fondy, Adam hukuklary boýunça Türkmen inisiatywasy we Türkmen Nokot News garaşsyz media serişdesi Hans Klugeniň adyna açyk haty berip pandemiýanyň Türkmen halkyna awandyrýan howplary, häkimetleriň koronavirusy erjelik bilen inkar etmek dogrusyny aladalaryny beýan etdiler. Adam hukuklaryny goraýjylar Klugeden bütün dünýä saglyk guramasynyň Türkmenistan boýunça pandemiýa meselesini öz pozisiýasyny taýyklaşdyrmagy, şeýle hem Türkmen hökümetine bu meselede açaçan ýüz tutmagy soradylar. Hem de guramanyň Türkmenistan boýunça garaşsyz COVID-19 barlygy geçirmek planlaryny ýatlatdylar. Ýatlasak geçen ýylyň awgustynda Hans Kluge Türkmenistanyň koronavirus test teljermeleriniň bütün dünýä saglyk guramasynyň öz barlyk hanalaryny öwrenilmek üçin alınıp gaýdylmagy babatyna Türkmen prezidentinden ruhsat soranyny we munyň oňyny kabul edilendigini ma'lum etdi. Bir ýyl töweregi soň 7-nji ýylda jurnalistler bilen geçiren online duşugyny Hans Kluge Türkmenistanyň COVID-19 nuskalaryny bütün dünýä saglyk guramasynyň saglyk ekspertleriniň garaşsyz barlamagy boýunça gynansak da öňe gidişligin gazanylmagyny aýtdy. Öz şäherine koronavirusy boýun almazlykda tankid edilýän Türkmenistanyň prezidenti Gurbanguly Berdimuhammedow 20 sentýabrda Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasyna eden video ýüzlemesini dünýä birleşiginiň pandemiýaga garşy görüş tagallalarynyň ýeterlik däldigini aýtdy.